şeytan-ı laim Allah'ın dostlarının birinin yanına gelipdir. Haysi Allah'ın dostu? Hazreti Gavs-ı A'zam, Mahbub-ı kalbim, Hazreti Abdülkadir Geylani Kuddise sirruh. Şeytan şun görünüp duran göğünü doldurup ey Gavs-ı A'zam deyiptir. Men Huday taraftan geldim deyiptir. Sen bir büyük pir oldun deyiptir. Kan ibadet ettin. Kan adam elinden tövbe etti. Kan adam elinden Müslüman oldu. Sen indi namaz okuyup verme deyiptir. Şeytan ağlayacak oldu. Gavs-ı A'zam, Mahbub-ı kalbim, Hazreti Abdülkadir Geylani Kuddise sirruhunu. Aham Gavs-ı A'zam fikre ediptir. Sen Allah taraftan nersen şeytan mı olmalı deyiptir. Onda nämeden aydiyan deyiptir. Eger bir adam kan ibadet etmegi bilen, eger bir adam Hudaya yakınlığı bilen, eger bir adam ulu dereceliği bilen namazın etbermek, ibadetin etbermek doğru bolsaydı, Resulullah aleyhissalatu vesselam mübarek ahir ömründe bar üstünden su vakıdıp namaza karşıyın uğrayacak bolmordu deyiptir. Men yirdi Resulullah aleyhissalatu vesselam yirdi deyiptir. Vakti ki şun Resulullah aleyhissalatu vesselam وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ ter ruhun çıkyança Allah bendegiydi kamil olli vaytti. Resulullah şi emri Allah eden olsa bir yerde olmalı deyiptir. Şeytan tozanmalı gidaptır yani. Yen aydeyin din vurrun şi. Milleti, devrevi, başka tuğrukları özler, özümüzü ağlamalarla. Bir ağlamallan gurrun ayyan kıvırrın. Ay men diş, ay men dünyam onya ya onmiye. Dünyan gurrununu, imanın gurrununu kıştırıp imanını der. Ya men yüreğin saf, ya meselen bir tofarla, ay katı tutup vermelidir diye vayt diye deyip de, dinin koşaldan mı? Katı tutar mı diyen ki doğru ki yerdek doğru. Huday katı tutmadık yerde sen katı tutma. Hudayın makam tut diyen yerini katı tut. Näme vurrun molli? Ay beter katı tutup görmelidir değil ya da kade. Hudayın katı tutmadık yerini sen katı tutma. Ama Allah'ın katı tut diyen yerini katı tut. Onun bunun yüzüne kalma. Yeni bir var aydeyin. Allah Teala'nın katı tutup vermeyen diyen zatını katı tutma. Bu Huday katı tut diyen zatını katı tut. Asıl Müslümançılıktaş. Asıl iman görürünüz. Mesela iki tane misal getireyim. Hazreti İmam Ahmed ibn Hanbal aytiyada 4 mezhebin birinin başı. Hanbali mezhebinin imami merci'e taklidi. Hazreti İmam Ahmed ibn Hanbal aytiya يعجبني أن يكون للرجل ركعات من الليل والنهار معلومة فإذا نشط طولها وإذا لم ينشط خففها. İmam Ahmed ibn Hanbal aytiya ne kadar kavzat diye bir adam gece gündüz bir 2 rekat 4 rekat nefil namazı bağ olsa aham havası kök vakta şunu uzakrak okuyor, havası yok vaktinde yadav vaktinde işiken vaktinde yetişmeyen vaktinde yengilce okuyor deyiptir. Yine din gururmuş. Ama ne gece teheccüd okuyor, geceğinrak saat 11-12-1'de gelipsin. Yatacak vaktin 2 okuydu yatıver. Huday bir de parz etmendir de amanı teheccüd namazı, erti namazına otur. Şayet teheccüd otursan kaytam erti namazdan kaldın. Hamanı misalaydı yani. Şuulim gece uzak, behterin fırsatta teheccüd namazı. Varıp saat 5'in devruğuna danat diye. Saat şu mahal 7 olsa, 8 olsa, 5'e çelik ne kadar vakit var? 9-10 saat vakit var. Havan kök vaktini kârâ okuy. Uzağırak etti ki Resulullah aleyhissalatu vesselam bir gün teheccüd namazına Suriye Bakara, Suriye Al-İmran, Suriye Nisa himmetini koşturdu. Teheccüd namazına. Bu bir gün qisqaca okuyuptur. 2 rekat, 4 rekat okuyakanı yine qişirip yatıptır. Enimiz Hazreti Ayşe diye. Ya da havası yoktu diye.
Ine buna diyeli Hudaýyň gaty tutma diýen zadyny gaty tutup ýörmeliler. Hudaýyň gaty tut diýen zadyny gaty tutmak. Ya meselen fiqh Hanafide öz fiqhimizde. Mollalar muqayyan kitabı we fiqh Hanafide hidaye dip. Onda aýdýar قال في الهداية في الفقه الحنفي يقرأ بالراغبين كذا وبالكسالى كذا وقيل ينظر إلى طول الليالي وقصرها وإلى كثرة الأشغال وقلتها وفي البناية ينظر إلى حسن صوت الإمام وينظر إلى حال الوقت من الأمن والخوف شريعة كرنها شلا أمام نماذ قيانا الحم سورة وذق قشر Sesi gowrak bolsa, izinnäki üýüp duraldy, hemmesi howasy kök bolsa, uzagrak okuysun diýipdir. İş wagty bolsa, bazaryň içinde bolsa, her kim jemaatdan galmaýyn diýip girip üýüpdirip gitjek wagty bolsa, gysgarak okuýasyn diýipdir. Adamlaryň ýadow wagty bolsa, hemmesi üç bir iş etip duraldy bolsalar, hal howasy ýok bolsa, namazy musulman bolup okuyjak bolup okuyup duran bolsa, ýeňirrak okuýaga diýipdir. Ine din gaty tutma diýen zadyny gaty tutmasızlyk, dinin gaty tut diýen. Emma ay bu näme gerek ok, nauzu billah, näme gerek diýip bijiri ýa-da wagt okuyup ýörmedimek, ine bir dinin bernamasyndan daşarda da. Dinin bir ýeňilden ýoly bar, şo taýyn ýeňiltmek. Dinin agyrdan mäkam diýen ýerini mäkamletmekde. Mundan aňyrda açyk misal näme bolmaly? Mundan aňyrda açyk düşündirilip aýdyryp ilgünne çy haýsy misal getirilmeli? Ama 5 wagt namazyň içinde mäkamdyr. Qadasyna da mäkam bol, 5 wagt adasyna da mäkam bol. Ya meselen ahirkıca bir kuştagadan tamam edeyin. Günah etmek barada. Günah etmek barada näme çyk gaty tutup diýje, gaty tutmalyda. Adam ýalňyşar. Emma günahyny uzaklaşdyrmaz mydam aýdylýar-da. Emma günahyny näme çyk gaty tutup ýörüp ay bitirek jawallıktır gaty tutup ýörme diýse, ol dinin tersiniň bernamasy. Delil näme? 3-4 heftemin nodal açyk geçendir. Bir günah yeni günah çekýär. O günah yeni günah çekýär. O günah yeni günah çekýär. Sen dinin ýykyp barýar. Ibadatyňa aýryp barýar. Gursagyň nuruny aýryp barýar. Soňram sen aňryk o 3-4 heftemin nodal bir misalyny aýtdyk ýene aýdaýyn. Bir alim adam Imam Agdamyň zamanynda aýagyny çerme bir lokur palçygyň kenarragyndan barýanmyş-da, habardarrak bolup barýanmyş, onu da aýagy taýyp sürüşip lokura giripdir. Indi çyk bolany elide watypdyr, köýnegde bulaşypdyr, bükülli tamam bolupdyr. Wesweydan bolupdyr, türkmen Wesweydan diýip. Aham aýdypdyr şoň içinde ka. Ey adamlar diýipdir. Ben özleň diýipdir, günäde şijirek diýipdir. Ay bir azajyk günä bolan men näme boljak diýsen, aňryk bulaşyp gidersiň. Ýürek şonuň bilmäň alarsyň diýipdir. Wesweydançylyk bolar soňram diýipdir. Ýene de belli zat adam ýalňyşar, uzaklaşdyrmaz. Emma ýanky ay şu bir gedeniň men näme boljak, ay bir günä näme boljak diýip oňa Allah namallarla gaty tutup ýörmeýdi. Yo men mäkam diýip